Türkmenistanyň günbatarynda Balkan vilayetinde yerleşen polimer materiallaryny öndürýän gaz himiýa toplamy işini toktatdy. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we Türkmen News garaşsyz neşriniň maglumatlaryna görä zawod soňky ýylyň dowamında yapylmak howp astynda bolup iş härleriniň tas ählisini işden boşadypdyr. Kompaniýanyň öňki iş härleriniň sözlerine görä zawod öňki aýlarda tas işlemän önüm öndürmändir. Zawod indi işlemegini düýbünden besetdi. Ondan öňki kärhana daşary ýurt kompaniýalary bilen guruluşyk üçin hasaplaşýança işleýärdi. Döwlete geçirilenden soň işçilik peselip başlady. Dip kärhananyň birnäçe işgäri bilen gürleşen habarçymy daýdar. 16-njy ýanwarda Türkmen News neşri Balkan vilayetiniň Gyýanly owasyndaky polimer zawodynyň soňky birnäçe ýyl bäri tas işlemän indi işini bet edenligini habar berdi. Neşir ähli işgärleriň töleksiz ruhsata iýerilenligini we zawodda problemalary çözmäge kömek etjek hünärmenlere garaşylýanlygyny belledi. Gaz himiýa toplamy Türkmen Gaz, Günorta Koreýanyň LG International Corp we Hyundai Engineering şeýle-de Yaponiýanyň Toyo Engineering Corporation kompaniýalarynyň arasynda 2013-nji ýylda gol çekilen 3 taraply şertnamanyň çäginde 2018-nji ýylda gurulypdy. 2023-nji ýylyň maý aýynda kärhanadaky birnäçe çeşme gaz himiýa toplamynda işleýän daşary ýurt kompaniýalarynyň 2 hepdeniň içinde birden müňe golay iş ýerini azaldanlygyny Azatlyga habar berdi. Türkmen News neşriniň habarynda geçen ýylyň maý aýynda zawodda gazyň sızmagy zerarly 3 işçiniň helak bolanlygy 2 adamyň yaralanandygy habar berildi. Bu hem işini toktadan kärhanada önümçülügi gaýtadan dikeltmek üçin edilen iň soňky synan çykdy. Ýanwar aýynyň başynda galan soňky işgärler öz hasabyna ruhsata iýerildi. Indi zawodda diňe 4 howpsuzlyk işgäri işleýär diýilip maglumat edilýär. Şeýle hem neşir 2024-nji ýylyň fevral aýynyň ahirinde Gyýanlyda Günorta Koreýadan hünärmenleriň gelmegine garaşylýanlygyny, olaryň problemalary düzetmäge we zawody täzeden açmaga synan çykdygyny habar berdi. Dikelde şuança gepleşikler uzak wagt bäri dowam edýär. Ilki bilen Hyundai Engineering kompaniýasynyň hünärmenleri bu işe 608 million dolara razy boldular. Ýöne soňra barlyk geçirip zawodyň ýagdaýyny görenlerinden soň bahany 1 milliard dolara çenli çykardylar diýip Türkmen News bellýär. 3 milliard 423 million dolar möçberinde sarp edilen pula gurulan uly önümçülük toplamy 2018-nji ýylda ulanylmaga berildi. Resmi maglumatlara görä gaz himiýa toplamy ýylda 5 milliard kubmetr tebii gazy gaýtadan işlemek we 386 000 tonna ýokary dykyzlykly polietilen we 81 000 tonna polipropilen öndürme üçin önümçülük kuwatyna eýe. Azatlyň kärhanadaky çeşmeleri toplumyň işindäki kynçylyklaryň onuň ýol başçylarynyň çalışmagyndan soň başlananlygyny belledi. Geçen ýazda Gyýanly zawodynyň içerki bölümleriniň birinde ýokary wezipede işleýän bir hünärmen toplumdaky ýokary wezipeleri döwlet ýol başçylarynyň dogan garyndaşlarynyň eýleýänligini gurrun berdi. Şol döwürde işgärler işini ýitirmekden we aýlyklaryndan mahrum bolmakdan howatyrlanýanlygyny aýdypdy. Türkmenistanyň ýangyç we energiýa toplamynda işleýän daşary ýurt kompaniýalary Türkmenistanly işgärlerine has ýokary aýlykly iş hödürlýärler. İşgärleriň sözlerine görä Hyundai Engineering adaty işçilere aýda 1300 dolar hünärmenleri bolsa 3,5 000 dolar aýlyk berýärdi. Türkmenistanda soňky 10 ýyllykda ýurdun eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmaga we ilata iş ýerlerini hödürlemäge gönükdirilen birnäçe iri önümçülük kärhanasy guruldy. Ençemese soň yapylmak howp astyna düşdi. Şol bir wagtyň özünde de bar bolan kärhanalaryň işindäki şowsuzluklar hökümetiň täze taslamalary durmuşa geçirmek üçin has köp çykdyjy etmegine päsgel bermeýär. Ýa-ni ýakynda täze kärhanalary gurmak boýunça täze planlar oglan edildi. Ýurt medeniýetining habar berýär Türkmenistanyň Senagat we Guruluşy Önümçüligi ministrligi ýylylyk we ses izolasiýa serişdelerini we süýümleri öndürýän zawod gurmak üçin tender oglan etdi.